Setadyň işleri hakda geplejek we şuralaryň-da birnäçe bitirmeli işleri bar, olary-da aýdyp berjek. Ekşiňde indi köpüni aýryp barandyr. Türkmensährada şuralaň eken tohumynyň hemmesi müňlesin we mundan-da bardygyça hemme etjek işleriň güýji bolsun. Geçen üýşmeleňden bäri Stalyň eden işleriniň göze iler ýaly bir zady bolsa size aýdyp geçmekligi maslahat bildik. Elbetde, Stat bizden aýry bir zat däl. Stalyň işi diýýänim siziň öz eden işleriňiz. Biz ýöne siziň gapdalyňyzdan ýa gözläp duran bolupdyrys ýa-da Ýola salmaly ýerine ýola salan. Hemme ýerde, dünýäň hemme ýerinde ynanylyşy şüjre ki hiç ýerde bir adam ýa iki adam ýa üç adam hiç wagt iş başarmaz. Işi mydam halk başarar. Işi mydam üýşmeleň, adamlaň güýjüniň birleşmegi. Adamlaň biri-biri bilen arkalaşmagy. Şulam iş başarýar. Hiç ýerde bir adam pylan zat edipdir diýseler, ynanmaň-da, edipdir diýip bir zady bilýän adam bir adam iş başarypdyr diýip aýdyp-da bilmez. Öz eden işleriňizi ýa Türkmensährada bolan işleri başdan-aýak gözden geçirsek, bolan işleriň hiç haýsy hiç ýerde birje adam eden däldir. Edilen gürrüňleň hemmesine-de aýdylýar. Biziň öz myntygamyzda agza gelýän zat hemişe ýeriň gürrüňi. Şunda maşgalakan gürrüň ýok daýhanda. Ýa daýhan başga gürrüň-de bolup bilmez. Nähili boldy ýerleň hemmesini öwrüp aldyňyz. Aýat sizi şu ýerleri almaly diýip siziň ýakynyňyzda duran bir döwlet bar indi. Siz bilen gollaşyp duran bir Döwletiň adamlary bar indi, şu zatlary almalydyrsyňyz, hiç kime bermeli däldirsiňiz diýip duran zat ýok size. Gaýtam mydam siziň tersiňizedi. Tersiňizedigi hemme iş size belli. Ýagty ýoldaşymyň aýdyp geçişi ýaly intihabatda-da belli, kanun goýjak bolsalar-da belli. Wekil goýjak bolsa-da belli, reis jumhur goýjak bolsa-da belli. Oňa görä, ýeri biziň öz bilşimizden size hiç kim berenok, özüňiz aldyňyz. Kömek etmedige bir gapdalynda dursun döwletiň size hemişe-de siziň işiňizi bozjak bolup, işiňiziň ýügüne daş oklardy. Hatda siziň peşaryňyzyň, siziň berýän güýjüňiziň Maddy wada diýip geçiren maddy ýagny kanuny bir işiniň öwrünedäni siziň öz mentegaňyzda bolýan döwletiň adamlary oň öwrünede niçe bernamalar düzetdiler niçe ýolla çykarjak boldular şonda bir hilli purjak bolup şonda bir hilli döwjek bolup garaz şo arbablaň ýa ýa ganhorlaň düýpden aýtjak bolsak şolaň bir zat nepine tamam etjek bolup Ahyrky elleriniň iýlip galan zady ýaňky her arbaba 50 hektar suwly ýer bermeli, 100 hektar suwsuz ýer bermeli, näme etjegini bilmäni ahyrynda däni şony döretdi. Oň öň ýanlarynda şu ýer gürrüňi, meselem, gyýandan soňra Eýranyň içinde agza düşenden bäri däni Muşneme Keşawazi diýip bir zat döretdi ştada. Muşneme Keşawazi diýenleri Eger siz öňünde durmadyk bolsaňyz hemme ýerleri karary şu deki öz eliniň aşagyna alsyn. Siz ýaly şu wagta çenli ömrüniň hemmesini adamlar ýene-de şolaň karýerleri bolup işläp şolardan bir zat çörek diläp alyp şeýdip oňmaly diýýärdiler barnamalary. Ýa arbablyň döken barnamalarynyň käsini haýsy birini aýdyp geçjek. Iň dolakany ýaňky kümmetde turzuň uruşlaryny aýtsak, şulaň hemmejiginde şolaň elleriniň bardygyny, şolaň özleriniň ýördýändigini, şolaň destur berendigini, şolaň harjyny özlerinden tölänliklerini, ýa şu zady bolýan işleri hemme ýere ters eşitdirenleri, hatda bir topar biz halgy diýip beren sazmanlary däni, Bilip ýa bilmäni siziň edýän işiňiz ýa size eden urşuňyz imperialistiň içinde eli bar, siz şondan sapak alýaňyz, şondan ders alýaňyz diýip şu hereketlerde size çykartdylar. Muntapylaryň hemmesini ýaňky aýdyp geçişim ýaly dilbirlik diýenleri hiç zat öňünde durup bilmez. Biz indi size aýtmak gerek däl, ýa başga birine aýtmak gerek däl, ýa siz kitapdan okamak gerek däl. Dilbirlik bilen iş edip bolýarmy ýa ýeke bolup iş edip bolýarmy? Kim dilbirlik bilen iş edýänlerini edilen işleň netijesini görjek bolsa, edip bolýanyny bolmaýanyny görjek bolsa Iranyň içinde size gelip göramaly. Siziň şu wagta çenli bitiren işiňiz bir ulakan güýçli döwletiň işidi. Hemme zady bilen daýanyp duran döwlet eger gelen bolsady şu işleri etjek bolsa olam bir zat edip bilerdi. O-da hemme zady biri-birini ýabşyp duran bu wagtky döwlet ýaly öz aralygynda ýüz teke bolup durmaýan döwlet bolsa şu işi başarardy. Nähili boldy siz özüňiz Nähili boldy ştada şüle zat ýok ki hiç hiç Döwlet aş oklap duran wagtynda-da ýene-de ene siz şu işi bitirdiňiz. Sagat şuny öz güýjüňizden, öz diliňiziň birliginden, bir-biriňiziň arkaňyzda durýanyňyzdan görüň. Başga hiç zatdan görmäň. Palany palan iş edýär diýýän arbaplar ola düşünmezliginden aýdýandyr. Hiç wagt palany bir ýurduň içinde ýa bir mantagada bir özi bir zat edibilmez ýa ikide bolup bir zat edibilmez. Olaň öz düýpden düşünişleri şeýle, düýpden bilişleri şeýle, hemme zat Eger gadymky geçen ganhor bir özi milleti horlap otyrdy diýýän bolsak, oň bir özi däldi, oň iýlen çalanlary ärtişi bardy, žandary bardy, pasbany bardy, sazman emniýeti bardy, şolaň arkasy bilen edýärdi. Bütjäden hiç zat edilýän däldir. Ondan uly-garrak oň arkasynda imperializmi Amrika diýen bir Amrika başlygy bilen, Amrikan başlygy bilen beýleki sermaýadar döwletleriň kömegi bilen edýärdi o-da. Ony-da bir jöwza etmeýärdi hiç wagtda. Aýtjak bolýanym, siziň hemme daýanjyňyz, hemme guwanjyňyz faqat özüňiz bolmalydyr. Özüňiz diýýänim ýene-de aýdaýyn, bir özüňiz däl, hemmäňiz bile bolsaňyz. Jeňňel agajyň bil ýalak ýogyn agajyň döwjek bolsaň ortasyndan tutup nähili döwseň bolýar şony aňsatja. Döwjek bolsaň tike-tike etmeli şony. Ahyrynda süşän çöpi ýalak ýa bir gardaş her ýerinden döwen diýseň-de bor. Türkmensährany döwjek bolsaň, Türkmensähraň agzyny alartmaly. Türkmensähraň içinde sen palany, sen müsýany diýmeli. Sen palan ýerden gelen ýa sen palan taýpa diýmeli. Şeýdip bölüşdirmeli, şeýdip döwmeli. Emma biziň şu wagt çenli eden işlerimiziň hemmesi kökedendir. Biziň türkmen halkymyzyň eden işini hiç kim däl diýip bilmez, dogry däl diýip bilmez. Ýa bir adam edipdir-de diýip bilmez. Ýa türkmen halkynyň dili bir däl diýip bilmez. Bu dili bir diýmegiňiz bilen Türkmensähranyň içinde hiç zat ýok diýeňzok. Hiç zatsyz hiç zat bolmaz. Her bir palan jüre diýlen zadyň içinde her jüre teleke diýseňde içinde bir gawusy tapylar. Her jüre gawy diýseň içinden bir teleke-de tapylar. Muntaha biziň wezipämiz bardygymyzça şu telekeleri aýyrmak bile bolmaly, bardygymyzça bilimizi gatyrak guşap känetmek bile bolmaly. Elbetde meň bu aýdyp duran zatlarym wagyz-da däl, nesihat-da däl. Billa özüňiz gözüňiz bilen görendirsiňiz. Eger şeýle bolmasa hiç zat bolmajagyny. Indi öz işiňize derek, nähili özüňiz diliňizi birligi bilen bitirendigiňizi bilseňiz deslap, ýer gürrüňinden çygy, biz öňki kongreden çykyp gidenimizden soňra bir gürrüň etdik, palan ýerde diýdik, palan adam şije bir arbaplaň dilleriniň birligi bilen bir güýjüne daýanjak bolýar, şony düýbünden gazyp aýyrmasak, siziň hemmäňiziň işiňiz yza goýar, hemmäňiz edip ýören işiňiz döwer diýip gürrüň edip gitdik, ondan soňra däne ertesi mine bir şagyllefede aýtjak bolýanym. Ýa ertirmi, birnäçe gün soňrasy gürrüň boldy. Şo taýdan şulaň kellesine urlandan bäri gördüňiz dämi özüňiz? Kim urdy şolary? Sizden başga, siziň şöwralaňyzdan başga, siziň şu oturan adamlardan başga hiç kim uranok. Arbaplaň hiç biri gelip siziň tarapyňyzy tutanok. Döwletiň biri gelip siziň tarapyňyzy tutmady. Tarapyňyzy tutmady hiç kim, olaň tarapyny tutdy. Bar adamlaň özleri şaýatdyr. Nädili gelip şony gaçyrjak bolýany, nähilli gelip şony çykarjak bolýany hemmäňiz bilýändirsiňiz. Olam nädire bolýar, şoň tersine iş edilip bolýar. Saga siziň güýjüňiz bilen bolýar. Nädire bolýar döwlet bir putuny bir riýalsyz bir riýal kem bermän duran döwlet mundan ozal. Ýa başga işlerinde-de şeýle. Size müňläp müňläp piýdäni maşynyňyzy ýükläp goýberýär. Oň öňünde siz näme berýäňiz? Hiç zat. Kagyz diýenleriň näme ädişi bar? Dört-bäş sany barmak basyp goýberdiňiz. Bu zatlary siz faqat güýjüňiz bilen aldyňyz. Ýa başga şu ekişe gerek zatlar. Traktorlaryndan tutuň, azaly, dikisi, motory, pompy, guýy, her nämesi bolsa, şulary nädip aldyňyz? Haýa size döwlet alyň diýdimi şulary? Ýa berekella berdimi gapdalyňyzdan? Ýa hiç bolman bilmän ýatdymy? Hiç zat. Mydam siziň tersiňize diýip, mydam öňüňize geçjekdi. Başarsa mydam şu işiň birini etdirjek däl. Ýene-de siziň güýjüňiziň birikmekligi, ýene-de agzyňyzyň birligi hemme işi bitirdi. Özüňiz ýadyňyzdadyr, ýagny bi işleri biz size aýtmak gerek däl, siz özüňiz eden adam, biz gapdaldan eşiden adam. Özüňiz görmediňizmi, bir döwük taraktor alaňyzda ýüz gezek telefon edýärler, ýüz gezek kagyz ýazýarlar, ýüz gezek adam iberýär, sargyt iberýär. Näjele bolýar şulaň birini bitiribilmän ahyrynda gaýtam şuň özi bir ýol boldy. Şu wagtdan dogry aýdýan bolsala, taraktor alyp bolmaýamydy ýa başga wesaýyllaryny, biri çykaryp goýberdiledede. Olam görsün näme iş edýärler şun. Emma deslabrak näjiledi. Deslap ýanyndan bir töweregoba elinden berdi. Gawşap durup. Bir töweregoba iýmendiler. Geçen döwrem wezýetleri zeýillerinden kellelerinden çykmady. Emma şu işi siz öz hakyňyza üçin diliňiziň birligi bilen etdiňiz, şuň özi ýol görendi.